özüme sowalgaja galaýynna. Haýym sen gidip barýan buraya. Hawa sen ýelen soňra men gideýin, gaýlalan kafe içmen atjak. Haýym gitme kan birden şukurlaşajaktım da şu kassa senden başka geçýärem. Düşünmedim, näme diýjek bolan? Haýym şu dogrusu 2 çay bary. Kassada pul ýetmesini bolýar. Bir gezeginde 2000 manat, bir gezeginde 3000 manat. 2 çay barym şolar ýalyk. Men sana ynanýam, çünki kassan sana ynanýam. Kassa özünden baramak senden şondan soraýan. Kassa başga barýarnam. Sen menden gep aljak bolýarmy ýa-da hakykatlaryň kassaň hasabyny soraýarmy? Ony menden soramada barany git telimden sora. Men her haçan nahary mene turup gitjän oly ýüzümden selim barýar. Özüm 2 gözü şu her haçan şep pul sanaýana 2 göz pulla. Goýsy menden soramada selimden sora. Şunu Selimden sonra dedim. Ay Selimden hem soramalı, sorar. Selimcan, edu oturan işsen koydu yeke zaman gel kiçim. Bolly başlyk barýan häzir gönül bir zaman. Selimcan, men senden jigim bir daha sorajak. Yani ýalňyş şunma, adam dogurjak aýt. Men seni iş alamda da dogurçuldygyň üçin aldım. Awa başlyk arkaň sora berin. Kassadan günüň dowamynda 1000 manat, 2000 manat pul ýetmeň aýlyk hiç ýyl hasam çykanok. Kassa adam altına aýtdy, Selim ikimizden başga hiç kim baranok diýdi. Ma dogurjak aýt, çopullarny ýerip gitdi. Aşyk mene dogry aýtsam bara, altyna her ýerde kassadan pul alyp durany görýän, ýöne siziň habaryňyz badyr öýtgänni. Näme? Düşünmedim. Ha. Sen özüň pullar alyp, soňra men aljak gyzmyň üstüne tökme datjaňmy? Ýörüşdaýdan men seni tanamandan işden boşsan. Başlyk, men şuny seni hiç geçen haram elde tutmadım. Ýöne men halal işledim. Men azap hakyny berim, men gitmen olsa gidäýär. Näme azap haky? Sen azap hakyn kassadan artykma jülen alypsyň. Bar ýörüşdaýdan gözüm görmesin seni. Bolýa başlyk, men gitmen olsa gidäýär. Ýöne ýalan tykmak ýerde ýatmaz. Oho, kaka canavar. Salam aleyküm. Gel ağam daşarda durma. Gir içine. Selimcan, emini. Ya girin. Gel ağam can sadece. O nedir sadece? Sen gel otur ağam. Selimcan, yok çayla oturmam. Yani ben seni köp vakit gelmez yapmam. Bir kızınız. Havası. Havası. Balya, şu bir dastan kanet edin mi? Balya. Selimcan, sonra görüşürüz. Alo salam. Şap sizler daha sakal ettim olaylara. İşkâniz. Zaten koyup gidip pullar gitmendir. Şimdi şu işkâniz iyi doğru etmeden şu kafacan diye işkâniz. Salam aleyküm Selimcan. Yörüyte men sağ menem näse wagtdan geleýin diýip bardım. 2000 proşwatym wagty guruluş aýlajakdym. Ben hep sen şahsın çağırdım da. Geliyor hiç kuruluş öyle. Selimcan, doğruyum aýtsam men gözüm kör bolupdy. Hiç saat görmändim. Ýa diýjemem bilemok, ýönejigim. Başa meni senden ötünç sorýar. Yok ama arkadan oldu. Ben adakları kaçını yemiyordum çıkardım. Yani men sen näçe wagtlar gözläp gördüm. Doğrusu menem sen köp wagt özledim şowundan soň. Şowun ýana ýekide diýersem, ýalan tökmek ýerde ýatmaz diýipdim. Şol hakyky kene. Şoýanda imtihandy. Şowundan soň men ýatyja kän kösendüm. Hemme zadym elimden gitdi. Sen işden gaýdamdan soň ýene kassadan pul ýetip durdy. Iň soňunda men hiç sasyz almam. Ne estağfurullah. Batına sen mi akım ettin? Ne men sana demek istiyorsa. Belişe şapağım men sana asıl çağırım. Sebebi şahsı çağırım. Nesip bolsa, hökman işsesaz. Ýöne dogry aýtjan eken. Hiç kim haky, hiç kimde galana. Ýalan tökmeden ýerde ýatsana eken. Şoňa düşündüm. Andan ýagdaý näle onun sen? Owa başyna. Ha bolýa. Gaýrat et. Şerket. Ýa başyna. Neme men owa wagt gaýtjak. Owa. Owa baryp gaýtjak.
Bir oşa otup bir kağıt alacak. Bir Yap. atım şahay onu torp var yani. Ha, Bir yer içeri anahtar almalı ora. ya. Sen bir özüm bir gayret et. Ne mi? Mağlara feret. Köpeğlenecek. Hayır 2 gün ne olur men o. İki gün. Ne demek en buraya 2 gün o? 2 gün olur. Ne mi korkuyor mu? Ay yok ona vur. Yo korkma. Şirket sen nur öz başına mı sarama la? Açına sen benim yanımda durur. Aşağı yürü o koşuda tavşırarsın da var. Çoluğun ye göz kulak olur. Bor duydurur. Yek edirdi. Onu da hemmeden yolu uğruna duydurur mı? Şu tögerekte kuş var. Kuş vardır. O ütköş kuştur. O haçanla karanlık düşer ha. Gün matı karanlık düşer görün. Hey diyeyim var. Hey diyeyim. Kuş mu? Kuş. Neden şu satman dört tarafında da kıyır yandı o. Ay ne ettin ya sıra? Yok ne yaptım aydı. O kuş. O var ha. Dine yıkı alanda yıkı olanda o geliyor. Bak rapporuna bak rapor. Koşu dedik geçerin de oğlum. Aydarın. Ey mun yani. Onu da hemen ayıp yolunu ayıp geçer. Kızsan ölümünü Bollu gittim onun. Bol ya. Sağ olun. Kuşun mu yıkıracak kanay beydim? Öyle akşam mı niyadi yavru? Gündüz gelende bolmuyor mu kavuş? Serkan. Nerede gelip böyle? Serkan. Muhterem mahallen nedir mahallen? Serkan. Serkan'a. Asın ağa! Ne yerinde koy? Asın ağa! Nerede halkın? Asın ağa! Asın ağa! Demek beyazda. Asın ağa! Asın ağa! Asın ağa! Selamünaleyküm. Aleyküm. Ne oldu? Sağlık mı öyle? Yok asın ağa! Mağlar tükenmiyor. Sodayda gelip böyledir mahallen içinde. Şöyle mi? Şimdi beni gideyim televizyon gitmem asın ağa. Ova. Yo. Ben var bunun yarken gitmem. Yine kendine bir yanına aktarım getirdim. Kusumum gitti asın ağa. Geldi mi? Benim doğradı. Ne oldu? Bak benim oğlan gittiydim. Şöyle mi? Parama gittiydim.